Atacan. Sağ olun ay, mena yörep var yanlar. Yere dur. Ay, oňşar ya, lallay başlyk bilen. İşte arram yazdım, çıkıp var ya. Oňaryan. Ha. Menem gitjek dost. Sen çykýan bolsaň menem çykjak. Ay, halis bolma, işler ya. Yo, dogry aýtýan. Oňşana oklay. Yo, başlyk. Ya işler var, otur, işler ertanay. Yo, sen işten gidýärmiň? Bak, menem gitjekler. Tawa Hıdırcan, habarlaşar. İşler verin o. Oňaryan akbara. Menem işim taýyn. Menem çykjak. Bol ya, bol. Düzünlük bolýa gitjek dost. Ay, bol ya. Ana habarlaşar. Bolýa. Bol ya. Ha, bol. Oňaryan. Gitmeli o berde. İşler ýalylar berde. Alo. Atam bağımına işlep vermin sağamat. Burak kov yazaylan. Babına ay işleyip soy yoklay bakım işten çıkçaklay. Suara Ha. 2 saat oğulcun okuwa sallığım gitcek o. Bakım düzeli ya işim netip bolsa. Gitceklay bäri işler yer derlay dost. Ettin ay. Sen wagtyna gittin o. İşten çıkıp oňordun. Bäri işler yer bolmady o. Başlyklar oňşor ýerine killegeýdi o bedaranlay. Ay, işler verin o. Başka yerde de ballamp duran o ko. Yok o. Men o bakım şu 2 oğlum okuwa salýanlar. Gitcekdi de sağa ýalan. Alo. Amanmın, urgunmun. Man sağlık mıdır? İşler nenen? Ay, işten çıkıp kaçoňordun ha. İşler ýaly. Başlyk işi kemlegeydi. Bir täze başlykam getirip koydular. Gepete düşünen ay sen çıkıp oňordun ha. Vah, men o gitme kemsiz aýtdym ha. Bu da ýüsülen oňşu işler ýaly be. Pensiýa çykdym, menem çykjak. Nanay. 30 ýyl mundan aýtdym saňa muny. Ha, men diýmedim men ämeside muny. Bolmaýa dip. Tawsak aýtdym da muny. Dinleň akda men ha. Hova akbaratjan. Pensiýa çykdym çykjak. Yoklay, bu başlyk bilen işleşer ýaly. Ananay. Borondu akbarat. Ha, boronlu. Ha. İşler ver sakallar. Aminnem. O ak baydaklar gidende çıkartın da işte. Akbarat!